تصفى الأرواح نعيش اللحظة ونتجاوز كل اللي راح يكفلنا الحب وفطرتنا تعشق الأفراح تصفى الأرواح لا تسمح للحظة تتعكر خل ظنك خير وقلبك أكبر اللحظة الحلوة ما تتكرر Eý musulmanlar! Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Ýugfaru liş-şehidi kullu zenbin illed-deýn. Rawahul Imamu Ahmed. Bir adam şehit bolsa, şu din ýörisin, musulmançylyk ýörisin diýip, ganyny seçip, seçip, seçip jan berse, Allah şoň hemme günäsini geçjek. Ýöne biriniň hakyny iýen bolsa, o durýar diýip. Iýen bolsa, o durýar diýipdir. O geçilmeýär diýipdir. Şehidike gany dökülýär we şoň menen hemme günäler dökülýär. Bir adama bergisi bar bolsa o dökülmeýär, o durýar-da. Kän mübärek hadyslar bar bu barada. Jennetiniň gapsyň gapsynyň agzynda du halkyň hakyny iýipdir ýa bergisi barmyş, şo berilmän duransoň jennete girmän du diýip. Ýa bir topar adamlar hesap-kitap edilmän dular. Nefsul mu'min muallakatun. Bir musulman bergili bolsa, ony hesap-kitap edilmeýär, durulýar. Şu algy-bergi bir ýüzli bolmaly-da. Şu algy-bergi bir ýüzli bolmaly. Eger uly derejä ýetjek-de bolsa, şu uly derejeden galýar. Şol bergisi saklaýar-da şony, ýetirmeýär-de şoňa. Ýa yzynda galan oglaňyň şo-şo bergini bermeli, ýa-da başga bir gürrüň bar, ony alan aýdaýyn. Şehit hemme günäsi geçilýär, emma bir adamyň hakyny iýen bolsa, ýa bergisi bar bolsa, o bolmaýar, o durmaly. Haýsy şehit şi? Şul aýdylýan gürrüň bir şehidike bergisine ähmiýet berenak, bergisine kellesini agyrdanak, bergisine pikirini harap edenak şo şehitçi. Ýagny näme? Ýagnysyny düşünjek bolsak şu gürrüňi diňläýliň Resulullahyň aýdan kesi. Ýed'ullahu azze we jel bi sahibid-deýni ýewmel kyýame. Hatta ýukifu beýne ýedeýhi azze we jelle. Kyýamat gününde Hudaý Taala bir bergili adamy mahşer meýdanynda öwe gel diýjek. O hem aýtjak, Eý adam ogly, fima ahazte hâzed-deýn we fima zaýýa'te hukukan-nas? Näme diýip bergili bolduň? Näme diýip adamlary awundyryp goýduň? diýjek Allah Taala. Oňa ol adam aýtjak, Ýa Rabbi, inni ahaztuhu we lem akul we lem eşrab we lem elbes we lem udaýýa welakin ata ala ýedi imma hark we imma sark we imma wadi'a. Oňa ol adam aýtjak, Eý Rabbym, men şu puly halkyň hakyny iýeýin diýip almadym. Şuny alamdan soňram ne dogry iýdim, ne dogry içdim, ne dogry zat geýdim. Şuň hakyny berjek bolup gije-gündiz zähmet çekdim. Ýöne bir ogurlyk düşdi malymda, ýa malyma ot düşdi, ýa bir işim oňmady. Ýogsa şu bergili bolamdan soňram ne dogry iýdim, ne dogry içdim, ne dogry geýdim, ýa Rabbi diýip ýykyljak ýaňky bende. Feýekulullahu azze we jelle, Sadaka abdi. Allahy Züljelal aýtjak, şu bendäm dogry aýtýar diýjek. Ana ahakku men kaza ankel ýewm, Eý bendäm, seň bergiňi özüm bereýin, sen jennete gidibe diýjek. Ana ahakku men kaza ankel ýewm, El hadis rawahul imamu Ahmed we gaýruh. Seň bergiňi özüm bereýin, tarapy özüm razy edeýin diýjek. Kim bil adam? Bir adamyky bergisi bolup ondan beýläk. Basym oglan-uşagyna eşitdirmeli. Basym zenanasyna, ärine eşitdirmeli. Zereň syrap, zereň syrap, aý, halk, halk meň hakymy iýýä, men-de halkyň hakyny iýerin diýmeli däl. Maňa bergili adamlar-a dogry meň hakymy berenak, men-de algyllaň hakyny dogry berjek däl diýmeli däl, ony diýmeýän adam. Gije-gündiz gaýgy bolup, oglanlyň şogunyň arasynda syýasatyny saklajak bolup, bildirmäni oglanlyň şoguna, özüne gowy iýip-içgi, gowy öý, gowy maşyn, aý halkyň ýanynda syýasatyny saklajak diýmeli däl. Bergi az wagtynda eşitdirmeli öýüne we dostlaryna. Hakyldyr, ýaş oglanlar, jöwan oglanlar, türkmen doganjyklam alyň şa haky. Hudaý hemmäňizi algy, bergi, narahatçylykdan saklasyn. Ýöne zindigide birdenli ýaş oglanlar, jöwan dostlar, türkmen doganjyklam, bir wagtda azajyk bergä girseň, şo bergiden çykjak bolup ýene bergä girme. Basym öýüňe eşitdir, dostlaňa eşitdir, zenanaň bolsa eşitdir, oglan-uşagyňa eşitdir. Haýt hesabymyzy çekeýliň diý, men şu jire bergim bar diý. Bergiň o boýnuňdan geçenden soňram näme diýip eşitdiren bolýaň? Öwünçäk öwwele wagtda aýtmalylar. Halkyň ýanynda gägiren bolup, halkyň ýanynda öz syýasatymy saklajak diýip, bergiden bergi, bergiden bergi, bergiden bergi etseň, ýaňky ýagdaýa girip bilmersiň. Hudaý seň bergiňi men berjek diýmez-ha. Hudaý öwde goýup-da, sorajak algy-bergililerden. Näme sen halkyň hakyny iýdiň diýip. Hudaýy allap boljakmy? Adamlary allap bolanak, Allahy Züljelala allap boljakmy? Biz ulukan hakyldyr. Azajyk bergä girdiň, durmaly. Içeriň zenany oglan şol doganlaňa eşitdirmeli. Men-ä şu mukdar azajyk pul bergä girdim diýmeli. Näme maslahat diýmeli. Öz-özi hal etjek bolup, zereňlik bilen ýa bagyşlaň, gumar bilen, haram bilen hal etjek bolup, bir gün utaryn bergiden çykaryn diýip, ahyr el-aýakdan çykyp, suw boýundan kellesinden geçenden soňram, bitin gark bolandan soňam oňa-muňa eşitdirenişik bolanyň zat peýdasy ýok ahym. Bla birabi o biri-de şu agyr bergä girmegiň bir delili-de ýaş türkmen indi önüp-ösüp bereli-le, eşitdiriň başga kişä-de. Bir äpeti-de ýerden birden pullanjak bolup etýär. Etmeli däldir, musulman assa-assadyr. Birden kärräk pullanjak bolup, agyr bergä girip, narahat edip, kän adamyň ýüregini agyrtmaly däl. O ýagdaýlar ýyla däl-ha, keramatly uçup güne haja gitse-de o günäsi ýuwlarmyka diýýämasyn. Gaýta aýdaýyn. Şo ýagdaý bolup-da, keramaty bolup hamana aýtýan-da, günde Mekgä gidip bäş wagt okyp gelse-de kyýamat bu baka ýakasy tutuljakdyr-ha. Fykhy Hanafide Reddül Muhtary gözläp göramaly. Bergi soraljak, algy soraljak. Emme ýaňky ýagdaýda bolsa, Jany bilen çykjakdan dogry iýmän, dogry içmän, tarapa-da düşündirip, ara adam alyp, ara adam salyp, iýenak, içenak, geýenak, içersi bilen jany ýogy bilen berjekden tüýs musulmandyr. Hem öwwele wagt gijä goýmany, hem uzaklaşdyrmany, hem özi hal etjek bolup, ony bir bergiledip, ondan alyp, oňa-da bergiledip, ondan alyp, oňa-da bergiledip, ýene aýdýan, Indi ösüp barýan ýaş oglan bu hakylly tut mana iki dünýäň abatlyga sebepdir. Ine Resulullah aleýhissalatu wesselamy wede näme diýipdi? Eý sahabalarym kim mende algysy bolsa aýtsyn diýip oty. Kime degen bolsam aýtsyn diýipdi. Eý jemaatlar ahyrky minbere çykan Resulullah aleýhissalatu wesselam. Kime degen bolsam aýtsyn diýipdi. Tüýs musulmançylyk gürrüň daş aýdylyp durulan gürrüň. Tüýs musulmançylyk gürrüň daş aýdylyp durulan gürrüň. Tüýs musulmançylyk gürrüň daş aýdylyp durulan gürrüň. Sen harydar, sen tutýan, sen amal etýäni bol. Döwrüň gözläp, aý bikep halk tutmaýar, bikep galýar, galdyrma. Sen tut, iki dünýäň abat bolar. Sen tut, Hudaý arkaň bolar. Sen tut, Işte mahşer meýdanynda Pygamberimiz baýdak alanda, perçemiň etegine, baýdagyň etegine basym bararsyň, rahat bararsyň. Hudaýy aldap bolýan däldir. Ýaradan Alla, ýa.